Salam ekmandogonlar. Giçäşi edililleşler. Gyssaglay gönefir etmeli bolly. Gönefir habaryny bermeli bolly. Bilinçli ýaly türkmen aktivist Orozgelli Çölüf 2 martdan näri Moskwaň Şeremetowa aeroportuna ýugurda kabul edilmäge garaşýady. Inha bir näçe günden bäri şol özünü Türkmenistanyň oppozisiýasy diýenler orada Russiýada polisiýa şikayet etdiler. Ine makky iň soňunda maksadyna ýetdi. Sidem şolary gollaýanlar, şu özüni oppozisiýa, özüni jurnalist, siziň aňyňyzy ütgedýänler, sizi mankur diýenler. Inni sidem tanz edip begedin, toy edin. Oraz Türkmenistana deport edilýär. Mahkama şeýiniň ýanyna kyn jurnalist sumogyň we beýleki özüne oppozisiýa diýip paraň paňlaýanlar bara. Inha biz Türkmenistanyň oppozisiýasy, Türkmenistany şeýtjek, beýtjek. Inha siziň guwanýan, ananýan, özüňizi alladýan, özüňizi satdyrýan adamlaryňyz bara. Şu 3 sany. Şu 3 sany adam makky ýanyna biram jurnalist sumok. Ana, şolaň ardasy bilen şu wagt Orazyň Moskwada işi togtadyldy. Oraz şu wagt polisiýanyň gözüçülügini ötür. Dursultan Taganowa, sene minni tanz et, begen, toy et, tanz et. Maňa ýazdyň. Men saňa ynandym, hakykatdan ýürekden ýanýansyň öýtdüm, ýazýansyň öýtdüm. Ýöne sen ýalan çekeniň. За справедливость makkyň ýanynaky. Adam dälsin. Men şoň üçin sen adyňy tutanmak. Adam sanyna siz Türkmenistana adam sanyna alınan adamlar däl. İlki adam sanyna girmeli. Onuň adamlar siziň adyňyzy tutsun, siziň bilen gürleşsin. Maskaralay wara bolup berşiňiz. Olar hödürlediler, öz hyzmatyny hödürlediler. Biz şol işlere ökdü. Biz özümiz satýas, gowy edip satýas. Özümizem satýas, adamlaram halkam satýas, aktivistleri tembole satýas diýdiler. Satdylar. Hawa makky we töweregünäkiler bileleşip orazy deport etdirýäňiz. Balgünüňize batdyňyzmy? Galan ak çürkünün allanjak bolýan, ýok ýaşlar hereketi, ýok plan hereketi, o hereket hemmesi ýalan. Hemmesi ýalan. Eger siz hakykatdan hem halkyň tarapynda bolýan bolsaňyz, siz hakykatdan hem oppozisiýa bolýan bolsaňyz, başgaça hereket ederdiňiz. Ýöne başgaça hereket etmediňiz. Indi diňle, Muhammed diýeji. Adamlary konsulxananyň öňüne çagyran, adamlary provokasiýa edip öjükdirip köçe çagyran kim? Birinji orunda sen. Beýlekilerem ba. O ýaşullar, ýaşoklar, Sanşo dagy. Olaram bady, olaram çagyrdy. O soňundan biz size diýmedik diýip derre 360 gradus olar ütkedi. Bir ýerde tutulýan bir aktivist ba bolsa, ýygyna sen ma, Muhammed diýeji. Haýsy biriniň adwokat puluny kömek etdiň? Haýsy biriniň? Aýt çykyp. Aýt. Men sen bilen gürleşerdim. 2 gerek interview etdik. Şo interviewlara seredip görün. Şo taýda Muhammed diýejiň tanamaýaňyz. Häzirki bilen şo wagtky tanamaýaňyz. Gowy ütkedi. Sonra o jogap beren ok. O gezip ýör başga bir ýerde. Wapşe sonra o jogap beren ok. Onuň bu adam bilen nädip oturup düşünşek. Düşünmediň, düşünmek istemediň. Şoň üçin men seň bilen aragatnaşyp kesdim. We gürleşjek gel. Sebebi şul oýunyň içinde senem rol aldyň. Maskara bolýaňyz, maskara. Niýe şoňa diýdiň kelläňiz düşünen owaý. Ýa-da berilýän wada şu halkyň öňünde bir awray bolmakdan mühim mi size berilen söz? Ya size verilecek wezipe ýa-da size näme berilýän bolsa? Şu halkyň öňünde bir awray bolmakdan ähmiýetlimi? Nädip beýdip satyp bilýäňiz adam? Oynadyňyz, ýyňdyňyz hemmesini.